Salam mehriban vatandaşlar. Sağman oturanmasyňyz. Her biriňizde jan saglyk, rasgal döwlet, bagtyarlyk arzuw edýär. Öz halkyny bagtyar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak tutumly işleri mundan beýlägim rowajartyn. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen adatdaky ýaly maşgalany bir saçaňdaşyna jemleýän gepleşigimiziň ýene bir täze sanyna başlaýar mehriban ýylaşlar. Biz gepleşigimiziň şu gerekli sanyna döredijlik toparmady bilen meşhur aýdymçy Türkmenistanyň Türkmenga döwlet konserniň medeni işgörlük merkeziniň aýdymçysy Jumamurat Gylyjewiň döwletli ojagyna mehmançylyga geldik. Jumamurat aga biz siziň oýuňyzda mehmançylykda köp sag bolsun aýdýas. Ýyly mehir bilen garşylanyňyz üçin. Sag bolun, hoş gördük. Kadir kimin çöllerde, alyat kimin köllerde, Kovut kimin dağlarda, ýaşy yaman örtüm. Kovut kimin dağlarda, ýaşy yaman örtüm. Göwnüňe bolmasa Türkmen halky Halipa şägirt gatnaşyklaryna beýleki halklardan hem has köp üns berýän ýaly. Eger şeýle bolmasa, zehini, döredijiligi bilen tälim alan, halipasyny ýatladyp duran adamlara aýratyn ýakymly bakyş bilen seredilmerdi. Eger şeýle bolmasa, şägirt halipadan ozurmasa kär ýeter diýilmerdi. Halipadan ozurmak üçin nähili tebigy zehiniň gerekligi hemme düşnükli. Ýöne halipa meňzep bilmegem biziň pikirimizçe uly ussatlyk. Jumamurat Gylyjew şeýle halipalyga gol beren bagşylaryň biri. Oň aýdymlaryny dinleýän dinleýijileri ýene bir ýola ýaşlygyna, çagylygyna dolaýar. Hut şonuň üçin hem gepleşigimiziň şu gezekki sanyna Türkmenga döwlet konserniň medeni işgörlük merkeziniň aýdymçysy Jumamurat Gylyjewiň döredijlik ýoly hakyna oň hut özü bilen söhbetdeş bolmagy makul bildik we döredijlik toparmyz bilen gepleşigimiziň ýazga geçirilis usulyna laýyklykda aýdymçy Jumamurat Gylyjewiň döwletli maşgalasyna mehmançylyga bardyk. Barsam kemen örtüm, barsam kemen örtüm, barsam kemen örtüm. Siz Ahal welaýatynyň Änew şäherinde ýaşaýaňyz, özüňizden paýtagtda zähmet çekýäňiz. Ençemi ýyllar berem şu aýdymsaz bilen meşgullanyp halkymyzyň toý märekeleriniň ýaraşagy bolup gelýäňiz. Hawa indi bagşy hemişe-de il halkyny söýýän adamlar bolupdyr da, bir sarpalaýan, sylaýan adamsy. Bu günde sizem şu bir bagtyar zamanada zähmet çekmek bilen öz çağlaryňyzda gowunyp ýaşaýansyňyz. Hawa biziň şu parahat azuwda ýurdumyzda her bir enata sagalarynyň bagtyna gowunyp ýaşamak uly mertebe, uly bagyt bolupdyr. Onda tanşlykdan başlaýalyň maşgala agdalaryňyzda ýakynlaryňyzy tanş etsek. Başyny, ine maşgalam maýa Aşgabat şäheriniň 40-njy sagalar bagyna şepagat uýasy bolup işleýär. 3 gyýdym bar. Gunşo, Cennet, Gödel. Üçüdem durmuşa çykan öýlüşikli 6 sancak agtygym bar. Her gyýdymyň 2 sany agtygym. Ine oğlum, körpem, aslam. Bulam watan ýolunda gulluk borcuny tamamlap geldi. Enata üçin şu gulluga gitmegi, çağlarynyň öýüşikli bolmagy, toý etmegi esasy öňündäki maksady hem şoň üçin hem ýaşaýar, zähmet çekýär. Watan öňündäki gulluk borcuny bir kimse berjä edip gelipdir. Inni islam üçin bir täze durmuş öňüne garaşýarda. Hünär edilmeli nesip bolsa. Nesip bolsa, hünär edilmeli nesip bolsa, okuw girer. Gödel ýurdumyzda hormatly prezidentimiz tarapyndan biziň ýaşamyz okuwly, ilimli, bilimli bolmak üçin, hünärli bolmak üçin şeýle uly aladalar edilýär. Sagazyklanmadan, agtyklanmadan watana gerekli sagalar bolmagy biz üçin uly bagyt. Bizem näme şo geljekde sagalanmady, agtyklanmady terbiýeler watanymyza wepaly, gerekli adamlar edip ýetişdirer. Enata üçin onu da baba bolup soň nesip bolsa ata bolarsyňyz bir şu etaty borcuňyz tutturýar da siziň, ha? O elbetde. Cümle
jahan aşka vardır Dağıt eyvan kışkı vardır Gergüllerim müşkü vardır müşkü vardır Arka dağlı diyarımda Türkmenistan vatanımda Dili var yar yedi vatan Atalarına yolun tutun Dinin bile balta yetin Türkmenistan yedi vatan Yedi Türkmenilim ömü var yar Arkadan bilin balta var yar Agtyklaryndan barlygyny aýtdyňyz. 6 tane agtyňyz bar eken. Gapdalyňyzda oturanam agtyňyz bolmaly. Agtygym o. Ulug edim Gunçaň oguljugy, men Nowbahar agtygym. Näçe ýaşynda? Ana, eli bilen görkem. 5 ýaşynda 6 ýyl içinde. Onuň Nowbahar agtygy diýiniň. Siziň ýanyňyzdan aýrylan ogy diýen ha agtyňyz. O agtygym 3 ýaşyndan bäri. Şu bilim öýümizde bolupdyr. Ben şu oğlum vatanına kulluk borcunu yerine getirmeye gidenine agtygymdan şu öýe geldi-de mamatyna maňa ýoldaş bolup. Onuň ogluňyzyň goruny tutdumy? Elbette her biriniň öz ýeri bar. Ogul bolýar, onuň agtygym näm gizejek bul edil işe yaramasa da ýüregiň gysmaldygy üçin öýde mamatyna garad birine iş tapar bilen welayatlara Aşar yurtlara iş tapar bilen gidilenne gaýrlar durmuşa çykandan soň öýde ogluk borcuny ýerine getirmägeden soň ýeköli galýada. Şu ýanynda bolan soň aslan ulagma ýanyma minip şäheriň gözel ýerlerine aýlanamda ýanymdan aýrlanok ýa-birine hormatly arkadaşymyz çağalamyz üçin bir gözel amaratlar binalar açyp berdäne çağalar dünýäsi şolar ýerlere ekidýän şeýle höwes bilen gidýärem hedil edip şo ertekler diňleýä oýnaýa gahrman arkadaşymyň jany sag bordunda ne bu ýanymdan aýrylman şol güýmenje bolýar. Asyl agtyk eneçil, ataçyl, babaçyl, mamaçyl bolýar. Ha o. Onuň Jumamyradaga agtykly bolmak duýgusy, baba bolmak duýgusy nähil duýgusy? Ay onu her kim başından geçiren rahat gowy düşünerim kädiýän. Bir tarapdan agtyk diýileni özüň bir neme garrap barýan ýalan bolýan. Mene edil oňalak düşünmedim-de. Ýöne bu ýa-da öz çağan çağatda ol täsin bir duýguny başdan geçirýän soňam tölemi köpelip barýarlar. Hat köpelliklerje de şolary da gowanyp başyndan durmuşa çykyp gidenem bolsalar öýüňe bir 3-1 käwat ýygnan bolýan çağaly bazar diýilýänne öýüň bir çağalaň artya üç köşk bolýar. Ýarlymyň adynmata bekerim olur ballary Bilberim gimidi kadan gülleri Mecnun olup çıksam şöyle dardırmağa çölleri Yar didari ilmegüde dardırmağa yerleri Hoşa wadly bagşy Jumamyrat Gylyjewiň döwletli maşgalasy bar. Ol gelini Maya gelneje, gyzlary Gunço, ogul Cennet, ogul Gözel, ogly Aslanmyrat bilen Bagtyar döwrümde gonyp hem buýsanyp ýaşaýarlar. Mehriban perzentlerinden dünýä inen agtyklary Jumamyrat Gylyjewiň gögün goşuny ganatlanýar. Agtyklary bilen wagt geçirmeklik ony geljekki Bagtyar günleriň täze günlerine ruhlanýar. Durmuşa bolan söýgüsini artdyrýar. Jumamyradagy agtyklary bilen wagt geçirmege gowurýar. Her bir agtygynyň we gyzlarynyň öz orunlarynyň barlygyny aýratyn belleýär.
Şo sebäplem durmuşa çykan gyzlary ata söýüni, qaqasynyň öýüne perzentleriniň elinden tutup häle şinde gelýärler. Juma Muradaga perzentleri bilen, agtyklary bilen bir saçak başyna üýşenni, ýa bolmasa maşgala bayramçylyklaryny bellenlerine bilelikde geçirýän her bir pursatlary onu biýig tyýar goýmaýar. Şol bagtly pursatlarda kalbynyň owazy aýdyma dolýar. Başı yarıp çıkan yağdım gülüde Adatın dağını yarıp çıkan gıyır Sana batı yağlı teyer yürüp Göğe asıp gözleri bilin bakın gıyır Juma Muradaga siz 3 tane gyz perzendiň qaqalary. Onun bir gyz maşgala, gyz kişi bir yüzlenende de sypaýçylyk bilen şo gowna diýmäli ýa bir ynjy daýma diýip, şon ýaly bir tawakkulluk bilen çemeleşmeli bolýar-da. Sebäbi gyz maşgala näzik bolýar. Biz türkmençilikde bilişimiz ýaly elbetde gyz maşgalaň terbiýesini ýetirýär ejedinden alýar-da. Bize Böyleden gelýän bir atalardy, nakyllarym bar. Ejedini gördi gyzyny alýar. Gyzlaryny terbiýelemekde ýetirýär ejeleriniň tagallasy bar. Onuň bilen özüne atalyk mährini berýär ýöne aýal maşgalany terbiýelemek üçin ýene ýetirýär. Hala dedi. Dünyada pek konuşa görmedim senin Yerine zayıflan daydım minnen Karağıyla çevirdini yakan gıyır Aydım layıktır senin cemalın Aydım layıktır senin kemalın Aydım layıktır senin akbalın Belinkinde bak beletin kakanlıyım Ol yerini ýetirýän aýdymlarynyň bölekleri agtyklaryna da aýdyp berýär. Şeýle döwletli döwranyny ýaşamak bagtyna eýeden, gahrman arka dağymyzyň saýasyna ösüp örüňeýän bagtyýar maşgalalaryň şadyýan pursatlaryny sinetmeklik hem bizde ýakymly duýgulary oýarýar. Çünki maşgalaň agdyberligi, olaň bagtyýarlygy, watanymyzyň agdyberligi, ýurdumyzyň bagtyýarlygy. Sebäbi döwlet maşgaladan başlanýar diýen jümle bar. Şeýle jümle eýeribem biziň ata watanymyzda bagtyýar maşgalalar öz döwletli ojaklaryna perzentlerini edep ikramly, watana gerekli ýaşlar bolup ýetişdirmekde ata-eneler elinen barny diýerler. Sizin ýan ýollaşyňyz gelnejem şepagat uýasy bolup zähmet çekýän eken özüm çağalar wagynda. Aýdymçyň maşgalasy boljak bolsaň, onu da sungat işgäriniň maşgalasy boljak bolsaň, sen sungatyňa dörejçiligiňe, umman sen işiňi düşünýän ýan ýollaşam gerek bolýar. Indi gelnejem sizin işiňizi düşünýärmi? Dogry aýdýan. Her bir ýerde ýa-ni alalaşyk agdyberlik gerek, onu da maşgalaň arasynda. Toylarda, şol aýdym taýda gitmegime düşünmese, ol eýem düşünüşmelik başsa, agdalalyk bolýar, maşgalaňyzda ol düşünýär. Ýöne biziň sungatymyzda köneden gelýän däp diýen ýaly, belli halipa ustaatlarymyz bar, Tahy Jepbarow bar. Halipalarymyzyň dilinden emeşdýär. Aýaly bar, gapdan oturup aýdym eňlenip durka, ýadyna düşmeýän ýerini ýatla diýen ýer bolýar. Bundan başga da biz köne ustad halipalar kelwagy diýe. Ondan başga Malla bar, Malla Täçmiradov. Şolaňam durmuş nemesin men özüm köne halipalar bar diýdilen şo ýürüýtür radio oýunlar bar, gurulmalar bar, şolar dinlemeýän gowurýan. Ine misal üçin kelwagy oturkalar ýa-ni far wagy baryp şoň bilen saat çalışanına far wagsa ýüzlenmesi bar da. Tuğeleme harcan
halipaň näçe typçyklyk etdi bolan sen öksüzünü sadyrtyň oturdun diýip şonlar neme diýe. Şonu kelwasy diýe gelnejeňem diýe sağda düşünşi diýe sağdandan kısa bar diýip şeýdip jogap aýdýar ol tarwasy bir de gelnejeňimiň sağdanlaryny öň gözümizde ýetýär diýip jogap berýärdi. Ne onda şeýle ya ne Malla Täsmiratov. Malla Täsmiratov öz şägirdi bolanna ustad olam halipa bolan Jeppar Hazretov diýip. Mallagaň şägirdi şol Jeppar Hazretov diýene her halipaň bir aýdymda bolsun her biriniň bir gowy ýerine ýetirir aýdymy ne plany gowy ýerine ýetirip diýerler. Ya sady şoňaly. Jeppar Hazretowem baga girellilen sady Malla Täsmiratowdan bir hil artyk mazrak ýerine ýetiren soň Mallagaň ödüm şoň gaty gowny ýetýän ekenne. Mallagaň ödüm diýenne şu baga girellilen sady diýe üçüp senden öwrenmeli bolaýmamyz mümkin ýanadandan diýe. Şonu ýene bir baglaşdyrjak bolan adam öýüne gelenle aýaly Jeppar sen şägirdiň hem bolsa baga girellilen sady sen şonça çalp bilen ok diýip iýgen ýa. Mallagaň şo döwürler ne günortan konsert berler eken gün efirde ya şoňaly daňdan ýer bilen konsert berler. Şonu Mallaga şu edegem diňle diýede gidip aňyrdaky radiodaky alyp barjylara diýe Malla Täsmiratowyň salmagyna diýip Jeppar Hazretowň baga gireldin goýberýän diýe. Şonda şeýdip goýberýärler, onu öýüne gelýär daýandan sonra ne etdim diýenne şu edege edilöýdi boldum diýip şonu duýýanlygyny aýdýarlarda şu Mallagaň aýaly şol ýogsa häzir her bir öň geten ta diňleýän, gowy diňleýänem bolsa onu duýup bilmeýärdi. Şol remede çalynýan ta onu da şägir talipadan başga biriniň şägirdi bolsa onu az tapawut etmek mümkin, bilmek mümkin. Mene ýem siziň mysal getiren gurulmaryňyzdan aňdym. Gelnejem diňe bir siziň aýdym sadyňyzda, sungatdyňyzda düşünen okdan meýsem baha da berýär. Şonu aýtjak bolýan şu täze aýdymlar ýazyp gelemizde hökman diňledýän, gyýrlam öýde orada gyýrlanma da diňledýän. Olaňa öz bahasyny berýärler. Men onuň näme özüň şonu netije çykarmalylar. Öz ýadan rahatlamyz özümizem gaýtalap diňläp şoň kemçiligini tapmaly bolýan. Hökman daşyndan baha berseler, şonu düzeltmek üçin bolýar. Atalarım zanın birin, okuduz toprağın kerim, dinler cennet bayerim, zan vatanım Türkmenistan. Atalarım zanın birin, okuduz toprağın kerim, dinler cennet bayerim. Aýdym saz sungatyna girşine barada aýtsaňyz. Sağalamdan şu birinji sınıfa giden döwürlerimden aýtsam, şo döwürdenem aýdym diňlemäni gowy görýärdim. Çağılyňyzy ýatladyňyz bolan, çağılyňyz nirede geçdi, şona bir aýdyp geçdiňiz. Çağalym gäme bolsun. Dogulym şolawada da 5-nji orta mektepde 10 ýyllyk mektebi tamamladym. O döwürler şo belli halipalar bardy. Öwedgeli Tekaýew var, Atabay Sargulyew var, Agneberdi Attanow, Nuriýat Tokaýew, Balla Hajew, Ak Muhammed Saparow var. Olaryň ähledem öz dörüjüligi bilen, öz ýollary bilen biziň günlerimizde gowy aýdymlar goýup gitdiler. Öz ýol goýanlar. Şolar. Her biriniň hem öz diňleýijileri bar. Siz onuň şo başda diňleýidiňizmi? Diňleýiji. Elbetde diňleýijilikden başlaýar başlanma. Soň höwes dörüýär. Yoksam çağa siz dinläp ol aýdymlara nädip düşünüp bilýäňiz? Dogonlamyz var da biz özümizem 10
5 oğlan 5 kız. Men çağalyň içinde 7-nji. Oğlanyň içinde 3-nji bolýanlar. Menden aşakda da 2 oğlan bar. Men uly ağalam bar, ayal oğlanlarym bar. Olaram şo döwürde şo aýdymlary gaty götülen dinläp, öýde ýazga geçirilen kasetler diýilýär. Şonu dinleýärler, magnet kasetlerini bilem. Şonu dinläp gulagymyza galyp, şol elbetde bir zat dinläp görseň, gulagyňda galyp, soň özüňde bir şonu dinlemäge höwes görýändir-de. Şondan alap yaktın sen meni, allanıp yanıma geldin gözüm. Senin aşkın yoktur bana arami, bana canım pida bolsun gözüm. Senin aşkın yoktur bana arami, bana canım pida bolsun gözüm. Ýalňyşmaýan bolsam meşgul Halipaň gönden şägirdi bolmalydyr. Atawa Halipaň gönden şägirdi. Onuň men 10 ýyllyk mektep oturdum. Mektepde de şo wagtlar saat çalmagy öwüz edýärdik. Akordeon saat buralyny çaljak bolup, öwrenjek bolup. Öwrenip bilmedikde ýöne azakanda bir elimize alyp bir çalak-çolak çalanmalıyorduk da. Onuň tar çalmagy öwrendiňizmi? Tardan öň dutar saat buralyny. Onum doly çalyp bilemokda ýöne azakanda bir saat 2 saat şoňaly onumny öwrenenje saatlam çalak-çolak çalyp bilýän. Oňam düýp sebäbi biziň aňarymyzda beýik usta Talipa Täçmämme Suhanoğluýew diýip bar. Ol men ejemiň babasy bolýar. Täçmämme Suhanoğluýew dönem gaýdy da bir näçe ol bir daragat, ondan çar Täçmämme Hoja Mämet Täçmämmet bar. Çar Täçmämmetden Ata Täçmämmet ogly, usta Talipa derejesine ýeten Ata Täçmämmetiň ogly Döwran Täçmämmet bar. Olam ustalyk derejesine ýeten. Häzir Täçmämme Suhanoğluýewiň neberesinde ne saat çalýanlarken, ne misal üçin Altımurat Pürmämmedow Türkmenistanyň at kazanan artisti. Doğan oğlun ağalarynyň bir näçe saat çalýanlar bar. Men iň ul ağam Begenç şu dutar saat uran has höwes edip üns berip ýazgylaryny dinläp, öwrenip ölçü. Ata Täçmämmedowyň biraz olak tälim ally. Onun meňe melme dutar tutturun şo Begenç ağam. İsletim yar yaşı bulup yayın, yel bulup tipayın otum için. Bağımda bilbilim bulup sayırdı, sen için, sen için. Kalwa aýdym taza bolan söýgüden dolu insan şerin sazyň sesine hemişe maýyl bolýar. Sazyň jadylaýjy owazy onu öz erkine goýanok. Juma Murat hem aýdym sazyň çyny aşygy. Onuň bilen aýdym sasyny otabarada gurun edip otyrkak, ol kompozitoriň döreden sazy ýa-da aýdymçynyň ýerine ýetiren aýdymy barada söz açanna barmaklary biýigtyýar, hereketlenýär. Sebäbi durky bilen aýdym saza berilen adam jadylaýjy sungatyň öňüne baş eger. Ol Türkmen Döwlet Ykdysadiýet we Dolanýaryş Institutunyň Hasap we Ykdysadiýet fakultetini tamamlap, öz ugrundan bir neçe ýyl işläp tejribe toplanyna garamazdan aýdym sazy özüne ýakyn görýär we hunerini, kärini, ykbalyny şoňa bagşetdi. Ol çağalygyndan aýdym sazyň içinde bolup, şirin mukamlary dinläp kemala geldi.
Şu okuw giremde de şu institutun içinde yürüyte dutar toporunu açtılar. Okuw mekteplerin arasında bäteskler geçirýär. Men şolara gatnaşýardym. Dutar çalıp aýdymam aýdyp gatnaşdym. Ýa-bir folklor toporlaryna gatnaşdym. Şeýdip şo wagtdan men aýdym tadan daşlaşmadym da. İlkinji ýerine getiren aýdym Haýatly Emre Destandan Galinni diýip bir aýdym bardy, ýerine getirýärdim. Ýöne okuw oturup 5 ýyl men öz ugrumdan işledim. Elbetde şu aýdym öz erkime goýmadym. Oğrulmakın senin kara gözlerine Urgüzül gıyıl menin birdim gözleyim Ol vakışta pınhantırın bahar bulsun Billin güzül yürük tırım çözüleyim Billin güzül yürük tırım çözüleyim Doğan arnaşamyň, doýsarlamyň toýuna gatnaşýardym şu Atabaý Halypa bilen. Onuň özüne de aýdam wagtymda ýanyna oturup şu adam bir aýdym aýdman öwrenmek üçin ýazgyny dinlemegem bolýan şu özüni gönü görüp dinlesen öwrenmek aňsat bolýar. Sebäbi aýdym aýdylarna esasanam türkmen aýdymlaryna, halk aýdymlaryna bir topor sesi dinge bokurduğuna bağlı hareket bilen amaliyatı. Atabaý Halypa'nın şoňaly tilzimler bardy. Daşyndan oturup şonu men öwrenýärdim özüm. Onuň aýdym depderi bardy. Alyp şonu maňa ber diýip alyp göçürüp ýerine ýertip berdim. Şeýdem aýdymlary öwrendiňiz. Öwrendim, o. Dostum yol üstüne Tallayılık var desine Tallayılık var desine Canım almanın kasına Senin gözlerin gözlerin Senin gözlerin gözlerin Canım almanın kasına Senin gözlerin gözlerin Senin gözlerin gözlerin Atan beşerinin piri Ey sevduğum bergari Hastalara derman deri Senin gözlerin gözlerin Senin gözlerin gözlerin Senin gözlerin gözlerin Ahal welaýatynyň Akbuğda etrawynyň Gäme owasyna doglan Jumamurat çağalykdan agasy Begenjiň dutarda sadanarlyk etmegine halk aýdymlaryny aýdyp dinleýijileriň öňüne çykýar. Owadaşy Atabaý Çargolyýewiň halypalyk etmegine tar çalyp aýdym aýtmakda kämilleşýär. Onuň bady sawany görsem, zülpüň seniň aýdymlaryny dinläýäningde kalbyň joşa gelýär. Hoşa wadly bagşy Jumamurat Gylyjewiň aýdymy ýerine ýetiriş usatlygy alkyşa münasip. Onuň milli saat guraly bolan tara usatlyk bilen erkedişi sahnada özüni alyp barşy dinleýijileri bipark goýmaýar. Bağımızın bilbilitin Terasılın bir ülütin Gülap yağır gül yüzünden Yoktur tayın, yoktur tayın Sensin benim tek kumayım Gülap yağır gül yüzünden Yoktur tayın, yoktur tayın Sensin benim tek kumayım Ha Jumamurat agasyň ýerine ýetirýän aýdymlaryňyz hakynda gurrun gozgolanyny ilkinji nowatda meşhur Halypa bagşy Atabaý Çargolyýewiň biziň günlerimizde goýup giden bir näçe aýdymlary ýatlanylýar. Şolar agdalýar. Ýöne galy berse-de siziň häzirki berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe şol ýol bilen ýerine ýetirýän döwrebap aýdymlaryňyzdan azal. Hawa, häzirki döwürde biziň şu gahrman arkadamynyň tagallasy bilen ýurdumyz. Gün-günden göderleşe, azaýyp şu binalary wasp etmezlik mümkin näle. Biziň onuň häzirki döwürde aýdymlary watanmazy, ýurdumyzy, gahrman arkadamyny wasp edýän bir näçe aýdymlar bilen biziň ýurdumyzyň toýlaryna, bayramlaryna çykyş edip berdi. Biziň halypalarymyz aýdym taýyny oturna bize şeýle uly ýol goýup gitdi. Bize de näme häzirki döwre wap
şahirlanyň sözlerini, aýdymlary şo ýol bilen yerine getirmek biz üçin uny duýsanç bolup durýar. Sebäbi sonuňa düşýäri aýdym şahanlar we döwrüniň wagtçysy bolýar. Şu ýurdumyzy wasp edýän aýdymlarymyz şekilli görnüşde de teleaýlymlarda gidip dur. Abiyan merjeni mermer şehertim Görküm günme günnen gödül aşlava Türkmen devletinin yeri ötentim Adına aşık men edil aşlava Türkmen devletinin yeri ötentim Adına aşık men edil aşlava Gök beriptir kuğu çeşmeler çayları Bayrama betlenip gelyer gün ayları Arkada ordunun beyik binaları Baksam birbirinden gödül aşlama Halk aýdymlarymyz bar da dutarda aýdylýan aýdymlar. Benim edil aýdym saatsyny oturmagyň düýbi özeni dutar tabralyna bolýardy. Şol aýdymlardan estrada görnüşinde aýdylmadyk aýdymlar bar. Şolary edip bolýar. Estrada geçirip halka getirmek tamamy bar edip boldy. Hawa Jumamurad ağa siz şu estradada aýdymlar ýerine ýetirýäňiz, ýöne halk köpçüligi tarapyndan siz üçlük saat guralyna ýerine ýetirýän aýdymçy hökümine de tanalýaňyz. Siziň üçin haýsy ýakyn? Aýdymlar çykyş etmek şolarda. Şu taýda ýene bir şu gadymy halipalamyň sözüni bellek geçetmelýär-de. Ýanky kelbagsy bilen tarbagyň arasynda bolýan gurrun arasyna kelbagsy diýe Tarjan ya şu aýdym aýtjak bolsaň gitdigisi eliň ýiteldi bergin diýdi. Bagşynky diýe saz bilendir diýe. Şonu tarbagsy jogap berýär. Bile diýe şu elimiz diýe sazsyz diýe aýdym aýdyp biler söýdem ýok diýe. Ýanamasyň diýe aýdym ýerine ýetirişine haýran galýas diýdi. Şol aýtjak bolýany özüň saz çalyp aýtmagyň ol öz başyna aýratyn bir öz lezzeti bar. Bir de hazam bir joşup aýtmak üçin şo bir mümkinçilik dörýär-de, şo özüň çalyp aýtmak düýpden başgaça bir duýguny başdan geçirýäňde. Sebäbi aýdymdara bir şol içine girmeli aýdymyň. Mysal üçin destanlardan, Zöhre Tahir'den aýdýanmy? Şol aýdymyň manysyny içindäki sözüni düşünüp içine girmeden aýdym bolanokda. Şol Tahir'in aýdymy aýdýan bolsaň sen özüň Tahir bolmaly. Artist bolmaly bolýar. Täze üçlükde çykyş edýän bagşylar şol artist hökümine de çykýarlar. Gaty dogry. Ana şonu birnäçe aýdym tilzimlerini özüň ijedinip öwrenenen bolsaň, ýankalyk aýdymyň içine giren soň sen özüň kinoýalak şoň içinde özüň duýýan. Hem islemesen özünden bir şeyler bir tilzimler dörüýär-de, özüňem bilen okşany. Häzir şol ýazgyn soň dinleýän bolan şonu şol joşup aýdylanyny özünden bir özüň etmeýän tilzimden bolup ýüze çykýar. Ondan men aýtjak bolýarym ýanky sazynam özüň çalsaň arasynda şo sazynyň bir şeýle özüne çekiji bir owazy bolýar-da. Onam şeýle hyjy bilen özüň çalýan bolan hazam beter aýdymyň içine girişýäňde başgaça bolup durýar. Şoň üçin men özüm şu üçlük saz guralyny aýtmak has özüme ýakyn. Ol sizi kämilleşdirýändir, ýa-ni aýdan sözleriňizden netije çykarsak? Elbetde kämilleşdirýär. Şeýdem eliňiz itelýän. Zanım alyar gözlerim, zanım alyar gözlerim Arağa şeýy dilber, hüýhet etiň hem hutnuň aýt eleme aýan dilber Bu dünýä bir panydyr, bu dünýä bir panydyr
Gelir mi payan dilber, bir dövrani geçirmeyi görürsün diyan dilber. Öwür aýdyk bilen no kılayın diyan dilber. Juma Murat Qalyjew aýdym sada ymykly başgoşan soň GMOW'synyň medeniýet öýünde çeper ýolbaşçy bolup, soňra vilayet medeniýet müdürligine aýdymçy bolup işleýär. Häzirki wagtda Türkmengazy döwlet konserniň medeni işgörlük merkeziniň aýdymçysy. Onuň Humaýym, Bagyt lälesini qakan gyz, perwana bollum, yetişdim, döwrümde wasp edýän ýene-de bir näçe şirin owazly aýdymlary dinleýijileriň söýgüsine münasip boldy. Zehinli aýdymçy iki gezek ýaşlaryň arasyna geçirilen ýaňlan diýarym telewäsleşigiň ýeňijisi bolmagy başardy. 2009-njy ýylda Türkmenistanyň prezidentiniň her ýyla döwletçilik adamlarynyň arasynda yglan eden Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asyry atly bäsleşigine ýeňiji bolup, şaher paýyna münasip boldy. Türkmen sunugatyny öçmejek eýizgallaran Türkmenistanyň halk artistleri Öwgedgeli Tekäýewiň, Atabaý Çargulyýewiň halk aýdymlaryna özüçe öwüşgün berip, olary üçlük saz goraly, tar, akordeon dep bilen bedep Türkmen estradasyny täze janr bilen baýlaşdyrmaga çalyşýan Juma Murat Türkmenistanyň halk ýazyjylary Atamurat Atabaýewiň, Döwletgeli Anamuradowyň, şahyr Beşim Gutlumuradowyň sözlerini döredilen aýdymlary häzirki döwrümizde ýerine ýetirýär. Kim bilin galkyn ýar gönlüm, dayanjyn batyar döwrüm, bagşylaýan sana ömrüm, zan watanym Türkmenistan. Kim bilin galkyn ýar gönlüm, dayanjyn batyar döwrüm, bagşylaýan sana ömrüm, zan watanym Türkmenistan. Dillerimde kim amzın ken, adin toprak doğatın ken, arkadağı diyarım ken, zan vatanım Türkmenistan. Haýsy sazanlar bilen işleşýäňiz? Sebäbi o tar saz guralyny aýdym aýdýandyň bir bagşy dälär, ýön gapdalyna dep bilen akordeon çalmar. Ene birinjimde ýurdumda belli halipalar bar. Hakberdi Allamuratow var depçi. Öwel Paşew var. Bular bilen hem teleýaýlymlarda, bayramçylyklarda, konsertlerinde hatda işleşýär. Onun başgada Tejen şäherinde Nazar dep bir halipa fadanna var. Kaka durdy halipaň fadanna diýip. Ve olam gaty ussat. Häzirki döwürde Muhammed Niyazow var, akordeonçy. Çarmurat Anaýew var depçi. Murat dep bir klawiş favoralaryny çalýan adamlarymyz var. Estrada görnüşde aýdamyzda Oraz var, gitara çalýan. Terdar dep bar olurken hemmet bilen işleşýär. Şu wada çen işleşip bilen Murat Baýhanow diýip akordeonçy ustad gowy çalýar. Muhammed Durdy Melaýew var. Olam bir näçe halipalaryň ýanyna çalan depçi. Bayram Haliff var. Ol akordeon sazguralynam çalýar, klawiş sazguralynam çalýar. Şular bilen bir näçe ýyl bäri işleşip gelýär. Başlaryny darap darap, her gün geçen garap garap ýar. Gün ýüpek sarap sarap, dokan halyň azap bolýar. Ölerek jemalyň gördüm, aklymy ally owdum no. Jemalyňa aşyk boldum, jemalyň aýdyn owdum no. Jemalyňa aşyk boldum, jemalyň aýdyn owdum no. Juma Murat aga, siziň ýoluňyzy, siziň kesbiňizi, käriňizi dowam etjekler ba maşgalaňyzda.
Oğlum İslam aydym yerine ýetirýän watanyna gulluk borjyny yerine ýetirende de konsertlerini, bayramçylyklaryny öz goşundyny goşup geldi. Ol gulluk borjyny berjä etmäge gidenine öwrendim şo taýda ýa-da öwretdiňizmi? Aýdym aýt. Ondan öň men tek bilmänkem ondan toýda aýdýanlygyny eşitdim. Yaherde fin nafan Bidin qamasar Zahra gulleri Zahra gulleri Siz ýa bilen zokduňyz, aňaňyz zokduňyz ama aýdym aýdýan. Men beýleklerden eşitýänne aýdym aýdýa diýende men geň görüp ödüm onuň soň bir gawat geldim. Aýdym aýtmak üçin hökman diň aýdym aýtmak öwrenmek däl, bokurdyňyzy saklamak, sowuk zat içmeler, gaty azyzat iýmeler, şoňalap ýagdaýlar bar. Men onuň şo zatlaryny aýdym aýtjak boldyň şeýle bolmaly diýip aýdýardım. Bir mengder ýaňy gelin geline Bir mengder näzi ýaryň halyna Bir mengder bidu atyň nalyna Bu zehra gulleri Zehra gulleri Bir mengder bidu atyň nalyna Bu zehra gulleri Zehra gulleri Konservatoriyada işle hemem Mahtumuli adına sal drama teatrda hocam Radaga diýip bir halipa tarsy bar. Ataway halipa bir toýda gawat gelemizde şu hocam Radaga men halipamdyr diýip aýdypdy da. Tar çalmakda Ataway halipady öwredipdir da. Onuň size de öwretdimi? Men Ataway halipadan tälim aldım. Ýöne İslam hocam Radaga ýanyna kän gatnady. Şondan bir näçe tälimler aldy. Onu oğluňyz İslam bilen söhbetleş bolary. Cümamrada garşy bolmasaňyz, İslam döwrümiziň ýaşlary estrada aýdymlaryna gowurýarlar. Şo ýollanam aýdymlar aýtmagy gowurýar. Siziň üçin haýsy ýakyn şol üçlük saat goralyny aýdymlar ýerine ýetirmekmi ýa estradada aýdymlary ýerine ýetirmekmi? Elbetde hemme zadan ýeri bar. Men esasy üçlük saat goralyna da aýtmany gowurýan, estrada aýdymlaryna aýtmany gowurýan. İkisinem deň derejede aýdýanlar. Bağımda çalın yardım at beni yardım Aklım hayran etti bil o adam Saat mukami saat berdiden çeken gayip Aydımala yaptır benim cemalım Aydımala yaptır benim kemalım Aydımla yıktırtkenim akbalım Bilintinde bağdedetin hakkın gayir Men üçin tar guralyny aýdym aýtmam gydakly. Halipalaň aýdan aýdymlaryny diňläp öwrenýän. Kakymyň beren öwgütlerini diňläp öwrenýän. Onuň tar çalmaklyk kynmy? Köp türgünleşmeli bolýarmy? Elbetde tar guraly aňsatdan. Onuň üçin türgünleşmeli, öwrenmeli, ilki saat çalanda aýdym aýdyp bolanok. Ya aýdym aýdanda saat çalyp bolanok, ilki öwrenip bolanok da. Onuň siz nota düşünýäňizmi? Öňkü halipalar du tar çalanlaryna ýa bolmasa tar çalanlaryna hasap boýunça da ýerine ýetiripdirler da. O men esasy notan dol düşünüp bilemokdan meni hasap boýunça çalýan. Haýsy aýdymlar ýerine ýetirýän? Bad sowany görsem Ne Ataway halipaň bir aýdan bir öwüt ünne bar da bile. Aýdym aýtsak bolsaň diňe bir halipany diňläp şoň bilen çäklenmede beýleki halipalaram diňlen, oňordan o daşary urdaýdymlaryna diňlen diýetde. Sebäbi herdiniň bir özür aýlawlary bar, tilsimleri bar, her halipa. Şoň üçin hem sizde hemmen diňlediň bir täze ýol döremek üçin mümkinçilik dörer diýdi.
Ne İslamam biziň aýdýan aýdymlanmady. Aýdyp diňleýä, öwrene aýdýa bolan ýurdumyzda belli aýdymçylarymyz bar, ýyldızlarymyz, Nuri Agdarajew bar, Hacıyad Mehmetow bar, At Dönmez, estrada aýdýan. Şularyň aýdymlaryny öwüz edip aýdýanlygyny men toýlarda da atda gabat geldim-de. Onu diňe bir biziň aýdymlarymyz bilen, şu üçlük bilen çäklenmän ýa bir diňe şu halk aýdymlary bilen çäklenmän, estrada aýdymlarym öwüz edip aýdýan men şonu aýtjak bolmyn. Azap owaz bolup aydymda galar. İlkincisi wili ýadymda galar. Bu sehra gulleri, sehra gulleri. İlkincisi wili ýadymda galar. Bu sehra gulleri, sehra gulleri. Bu sehra gulleri, sehra gulleri. Ýam kämillik ýaşyna ýeten soň adam hunär edinmeňem arzuwyna bolýar. Senin haýsy hunär saýlamaň arzuwyna? Men aýdym aýtmagy höwet edýän, şoňsy nesip bolsa Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyna synaşmakçy bolýan. Ona saňa bir saýlap bolan orunda bir ul üstünlük arzu edýän, geljekde öz hunäriň eýesi bolup watanymyza gerekli nesil bolup ýeç. Köp sag bolun. Biziň okumagymyz üçin, aýdymsa üçin, döretmegimiz üçin, zehinimizden açylmagy üçin hormatly prezidentimiz köp mümkinçilikler döretip berýär. Netip bolsa menem okuwy giren öz günlerimiň eýesi bolan bize mümkinçilikler döretip berýän hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan. Köp sag bol Islam, arzuwlaryň hasyl bolsun. Nesip bolsa geljekde biz sizi toý bayramlarymyzda owadan aýdymlaryňyz bilen göreriz, eşders, diňleriz. Ul üstünlük arzu edýär. Juma muradaga neşe bir hemişe de adam bir täze arzuwlaryň, täze bir islegleriň, maksatlaryň murat bolmagy, hasyl bolmagy bilen ýaşaýar-da. Öňüne maksat goýýar, şoňa görä zähmet çekýär. Siz häzirki wagtda bir näçe toýdur bayramçylyklarymyzyň bedegi bolýaňyz, bagşy öz halkynyň ykwalyny çyn ýürekden duýup ony saýagyň, aýdymyň üstü bilen belentden belent ýaňlanyr gelipdir. Öňden berem häzirki döwürde şeýle bolmaly, sebäbi ösüşli watanmyzy wasp etmeli, ýurdun wasatçy hökümine çykyş edýäňiz. Onuň siziň öňüňizde goýan maksatlaryňyz häzirki döwürde. Benim näme? Ahryman arkadağımız Ali Paşa ýagatlyga ýol açanna täze zehinlemizin döremek üçin şolu ýola goýdy. Halipalarymyz bar, şeýle ajaýyp adamlaryň ýüregine singen aýdymlary döredip gitdiler. Bir näçe äger halipalarymyz. No sow şagyrlarymyzyň sözlerini döredilen aýdymlar bar. Şol ýitip gitmeligi üçin hem täze zehinden şol aýdymlary öwrenip ýenek täze nesillere geçirip durmak gerek. Iň begendirýän adam biziň şu täze zehindenmiz şu köni halipalarymyzyň döredilen aýdymlaryny has ünsürýärler soňky döwürde. Täze öwüşün bilen hem teleýilimlerde, radio ýilimlerde çykyş edip berler. Bizim halipalarymyzyň şol aýdymlaryny dikeltmekde uly goşandymyz, goşarys. Araşdyrmamyzyň şanyny goýýarlar. Oňa da her bir medeniýet sunugat işgäriniň sowgatda barşýaly bilen täze watanymyzy wasp edýän şu gözelliklerimizi wasp edýän aýdymlar bilen çykyş ederiz. Täze aýdymlar döredip bararys nesip bolsa. Juma murada bugun kunde biz siziň oýuňyzda mehmançylykda bolmak bilen dörejülük söhbetini etdik, maşgalaňyz bilen tanyş bolduk. Biz gepleşigimiziň ahyryna, söhbetleşigimiziň ahyryna köp sag bolsun aýdýar ýene bir ýola bizi mehmançylykda kabul edeniňiz üçin, beren gyzykly gurulmaryňyz üçin mundan beýle maşgalaňyza agda berlik Rasgal döwlet arzu edýäs. Sag bolun, size de biziň ozugymyzy hormat edip geleniňizde işiňizde de uly üstünlük arzu edýän
biz üçün ajaýyp mümkinçilikleri döreden, bir de ajaýyp binalary gordurup beren arkadagymyza köp sag boldun aýdýan. Eýli urt bähwetli işlerimi damara wazalyn. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasıl bolsun, gapyňyzda hemişe toý bolup dursun, bizem diňe toý diýip geleliň. Janyňyz sag bolsun, sag bolun. Anha edidi watandaşlar gepleşigimiziň şu gedekki sanana meşhur aýdymçy, Türkmen Gaz Döwlet Konsernyň Medeni işgörlik merkeziniň aýdymçysy Juma Murat Galijewiň döwletli maşgalatynda mehmançylykda boldyk. Şunuň bilen gepleşigimizi geçirip gutarýas. Bizde gepleşigimiziň ahyryna ýene bir ýola dünýädäki gowzatlar arzu edýär. Öz halkyny ýyl gününi bagtyýar zamanada ýaşadýan hormatly prezidentimiziň jana sag, ömür uzak tutumly işler mundan öýlägim rowajartyn. Arzuwlaryňyz hiç wagt ýollarda adaşmasyn mehriban ýylaşlar. Goýalaryň iň ardalanýany, iň halanýany ýetilmeli menziline baryp ýetsin. Hoş sag bolun, edidi ýylaşlar.